Häzirki wagtda Pekinden gelýän reýsler ýatyrylýar, Türkmenistana baran raýatlar karantina salynýar. Hytaýdaky ýakynlaryny getirmek üçin ýurdun migrasiýa gullugyna ýüzlenýän adamlaryň sany artýar. Şol bir wagtda Hytaýda ýüzlerçe Türkmenistanly öz ýurduna dolanmak üçin mümkinçilik gözleýär. Soňky sanlar boýunça Hytaýda koronavirusdan ýogulanlaryň sany 361 adamdan geçipdir. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary şu günler Hytaýdan dolanyp gelýän Türkmenistanlaryň karantina salynýanlygyny habar berýärler. Hytaýda okuyan türkmen studentlary 1 fevralda dolanyp başladylar. Diňe bir Mary welaýatyna 60-dan gowrak student getirildi. Emma olary 14 günlük üzgünlüge saldylar. Olary enatalaryna görkezmeýärler diýip Azatlyk Mardaky habarçysy 3 fevralda habar berdi. Onuň sözlerine görä, karantin türkmen häkimetleriniň ýurtda koronawirusyň ýaýramagyny öňüne almak boýunça geçirýän çäreler bilen baglanşykly. Habarçymyzyň bellemegine görä, enatalar bu ýagdaýda ören aladaly, maglumat ýetmezçiligi olary dowlat alýar, aladasyny artdyrýar. Karantina düşenleriň enatalary olaryň saklanýan ýeriniň ma'lum edilmegini talap edýärler. Emma häkimetler takyk bir zat aýtman, olary 15 günden goýup bermegi wada berýärler, studentlaryň saklanýan ýerini ýaşarýarlar diýip Azatlyň habarçysy belliýär. Azatlyň Libap vilayatyndäki habarçysy Türkmenabad şäheriniň eteginde ýokunç keseller hassahanasynyň ýanynda ýörüýte çadyr lageriniň döredilendigini we bu ýerde Hytaýdan gelen raýatlaryň saklanýanlygyny habar berýär. Käbir çaklamalary görä bu ýerde 250 adam saklanýar. Azatlyň Libapdaky habarçysy bu sanlary vilayat resmiýetlerinden tasdikladyp bilmedi. Libap vilayaty Özbegistan bilen serhetleşýär. 3 fevralda Türkmenistanyň Özbegistan bilen serkedini ýapanlygyny habarçymyz aýdýar. Hytaýda koronawirusyň anyklanmagyndan bir aýdan gowrak wagtyň geçmegininden soň Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi koronawirusa garşy çäreleriň Türkmenistanda güýçlendirilýändigini ilkinji gezek resmi derejede tasdiklady. Edaranyň resmi web saýtynda çap bolan maglumatda ýurdun territoriýasyny keseliň gelmeginden we onuň ýaýramagynyň goramak üçin terhet-ýaka regionlarda sanitariýa karantin punktlarda we vilayat sanitariýa epidemiologiýa gulluklarynda gözegçiligiň güýçlendirilýändigi, ýurda virusyň anyklanan başga döwletlerden barýanlaryň gözegçiligi astynda saklanýanlygy habar berilýär. Şol bir wagtda Türkmenistanyň raýatlarynyň ençemeti öz ýurduna gaýtmak umydy bilen birnäçe günläp Pekiniň halkara aeroportunda garaşýarlar. Bu barada habar berýän Hytaýdaky Türkmenistanlylaryň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Türkmenistanlylaryň ençemeti Pekiniň aeroportunda 1 fevraldan bäri garaşýarlar. Pekin Aşgabat T568 reýsi 2 fevralda uçmaldy. Emma tekniki sebäplerden ony 3 fevralda geçirdiler. Registrasiýanyň yerli wagt bilen 15:00-da başlanjakdygyny aýtdylar diýip Azatlyň söhbetdeşi 2 fevralda habar berdi. Onuň 3 fevralda aýtmagyna görä, Türkmen howa ýollarynyň uçary şol gün Pekiniň aeroportuna barypdyr. Azatlyň ýurt içindäki we Türkiýedäki ynamdar çeşmeleri, ykdysady kynçylyklary, işsizlik sebäpli Türkmenistandan daşary ýurtlara gitmekçi bolýanlaryň barha köpelýändigini habar berýärler. Gitmek hyýalyna minyon adamlar türkmen migrantlarynyň daşardaky gazanç mümkinçilikleri bilen gyzyklanýar. Bir ýyl musapirlikde islenlerden maslahat we kömek soraýarlar diýip adynyň aýdylmazlygyny soran çeşme aýtdy. Şeýlede ol eýam daşary ýurtda ençemel isläp ýören migrantlaryň hem köpüsiniň türkmen häkimetlerinden gaty çekinýändigini, mydamy isini ýitirmek aladysy bilen ýaşaýanlaryň az däldigini gurrun berdi. Sol bir wagtda türkmen häkimetleriniň migrantlary, hususan da Türkiýe islemäge giden adamlary ýoldan saklamak ugrunda görýän çäreleri, ýygyny maskalasyny görmäge gelen raýatlaryň soragy çekilişi, olaryň käbiriniň ýurtdan çykmagyny emeli päsgelçilik döredilişi baradaky agzdan agza geçer diýip Türkiýede isleýän türkmen migranty Azatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Ol bu maglumatlaryň geljeki migrantlar üçin uly alada döredýändigini hem sözüne goşdy. Türkiýe iki ýurdun arasyndaky syýahat ýeňillikleri we dil umumlygy sebäpli soňky 10 ýyllykda türkmen migrantlarynyň iňkan giden ýurdy hasaplanýar. Emma soňky döwürde goňşy ýurtlary, hususan da Azerbaýjany, ozalky SSR-iň baş ýurdy bolan Russiýa giden türkmen migrantlarynyň köpelýändigi göze ilýär. Trend habarlar gullugynyň Azerbaýjanyň döwlet eýçiligindäki syýahatçylyk gullugynyň maglumatyna salgylanyp ýazmagyna görä, 2019-njy ýylda Türkmenistandan Azerbaýjana syýahat edýän raýatlaryň möçberi 84% köpeldi. Çap edilen maglumatlara laýyklykda 2019-njy ýylyň 11 aýynda bu ýurda gelýän türkmenistanlylaryň möçberi 91,9% boldy. Ýagny Azerbaýjana gyzgy wagtda 46 000 türkmen raýaty geldi.
Odol hem habar berilişi ýaly 2019-njy ýylda Russiýa giden Türkmenistanlylaryň hem sany köpeldi. Türkmenistanyň 54 000 çemesi raýaty Rus wizasyny aldy. Bu 2018-nji ýyldaky ýagdaý bilen deňişdirilende Türkmenistandan Russiýa geçen ýyl 8 000 adamyň köp gidendigini aňlaýdýar. Mundan başga 1400 Türkmenistanynyň Rus raýatlygyny alandygy hem aýdylýar. Media jurnal Nisranyň Federal Howpsuzlyk Bürosyna salgylanyp ýazmagyna görä, 2010-2018-nji ýyllar aralygynda Russiýa dürli görnüşdäki wizalar bilen Türkmenistanyň 461 608 raýaty geldi. Türkmenistan ýurtda işsizligiň derejesi migrasiýa bilen bagly anyk maglumatlary çap etmeýär. Azatlyk radiosynyň ýurdun migrasiýa gullugyndan maglumat almak ugrunda eden finansyklary häzirde çylny netije bermeýär. Türkmenistanyň Halk Bank Döwlet Täjirçilik Bankynyň Aşgabatdaky we Mardaky şahamçalarynyň öňünde adamlaryň uly nobatlary saklanyp galýar. Bu ýere üşen adamlaryň käbiri daşary ýurt valutasynda bank hasabyny açdyryp, viza kartyny almaga, galan böle bolsa oňa pul serişdesini goýmaga synanşýar diýip, Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurt içinden habar berýärler. Aşgabatyň Atamurat Niýazow köçesiniň ugrundaky Halk Bankynyň öňünde ýüze golay adam nobatydyr. Viza kartlaryna pul goýmak üçin jeton almak isleýän adamlar sanynyň köplügi sebäpli olary binanyň daşyna çykarypdyrlar. Şeýle-de bank işgärleri olara köçäniň ugrunda görünmedi ýaly binanyň arka tarapynda durmagy tawşyrypdyrlar diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gidlinlik şertinde söhbetdeş bolan Aşgabatly habarçy 3 fevralda gurrun berdi. Azatlygyň Mardaky habarçylarynyň biri şoňa meňdeş ýagdaýyň bu welaýatda hem gaýtalanýandygyny aýtdy. Ýöne ol käbir araçlaryň ýaşaýjylardan 2000 manat möçöründe para alyp, olaryň nobatlaryny öňe süýşürýändigini hem belli. Häzirki wagt Halk Bankdan viza kartlaryny alan adamlar içine pul salyp bilmän kösenýärler. Adamlar banka baranda olaryň kartyna pul salynmaýandygyny aýdýarlar. Bank işgärleri munyň sebäplerini düşündirmeýärler. Olar diňe haçan pul goýberilse karta pul salar diýmek bilen çäklenýärler diýip Marly habarçy 3 fevralda gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň Lewap welaýatyndaky beýleki bir habarçysy bolsa, geçen hepde Halk Bankyň we Daýhan Bankyň Türkmenabad şäherindäki we etrap merkezlerindäki şahamçalarynda viza kart almak üçin her gün adamdan 500 çemesi adamyň üşendigini aýtdy. Ýöne ol häzirki wagt şol raýatlaryň ýekejesiniň hem ýokdugyny, sebäbi daşary ýurtlarda peýda bolan virus bilen bagly ýurtda karantin ýagdaýynyň dowam edýändigini bellidi. Onuň sözüne görä, munyň bilen bagly raýatlaryň Özbekistana ýa-da Gazagstana gidip viza kartlaryndaky puly nagdlaşdyrmak mümkinçiligi çäklendirildi. Şol sebäpli banklaryň şahamçalarynyň öňünde nobatlar ýok diýip Lewaply habarçy 3 fevralda beren maglumatynda aýtdy. Azatlyk radiosyna baýdylanlar barada Halk Bankyň Aşgabatdaky, Mardaky we Lewapdaky şahamçalarynyň kommentari almak häzirlikçe başartmady. Halk Bankyň Aşgabatdaky we Mardaky şahamçalarynyň öňünde viza kartyny almak we pul serişdesini goýmak isleýän adamlaryň uly nobatlarynyň emele gelendigi barada Azatlyk radiosu 21-nji ýanwarda habar beripdi. Türkmen häkimetleri 2016-njy ýylyň ýanwarynda dollaryň nagd sowdasyny ýatyrdy. Şondan bäri 1 Amerikan dollarynyň resmi kursdaky bahasy 3,5 manat görnüşinde saklanýan bolsa-da, onuň gara bazardaky narhy 5 ýeseden hem köp gymmatlap 20 manada ýetdi. Dollar çäklendirmesiniň we gymmatçylygynyň fonunda viza kartlary ýurt raýatlarynyň resmi kursdan dollar satyn almagynyň ýeketäk çeşmeleriniň biri bolup durýar.